Bismillahirrahmanirrahim. Buhara şerifde bir alymyň ýanyna Buharada bir insan awladyndan şikaýat edip gelipdir. Aýdypdyr ki, aglap gelipdir ol moýsefid. Aýdypdyr ki, Hazret, meniň bir awladym bar, köp biterbiýe, bedahlak, ho bul maňa gepli ýörte, sök ýöte. Indi gep böre ýetdi ki, bu gün men bir taýak bile goýup durup aldy. Götümiň üstüne bir taýak bile urdy diýdi. Men nädeýin bul awlady diýip aglap geldi. Alym sorady, Awladyň çikara diýdi. Awladyň näme etýär diýdi. Bul ýaňky Moýsefid aýtdy ki, Awladym diýdi, pada bakýar diýdi. Awladym inek bakýar, goýun bakýar diýdi. Çopan u padawan diýdi. Soň bul alym aýtdy ki, Awladyňa din diýip, Kuran diýip, adap, ahlak, ynsanyýet diýip öwretdiňmi, ýa şo ketde bolandan eline bir taýak berip padaň yzyna sürdüňmi? Çopan edip goýberdiňmi awladyňy? Ne Kurandan habar bar, ne dinden habar bar, ne bir hadysdan habar bar onuň, ahlak adaby nä bilýär ol? Ýaňky moýsefid aýtdy ki, men diýdi awladymy hiç medresä goýam ýok. Buharada medrese meşhurdy. Soň men owladymy medresä goýam ýok diýdi. Men owladymy ana şu ketde bolanyndan bäri şu inegiň yzyna goşup goýberem diýdi. Ýaňky alym aýtdy ki, onda men saňa näme diýeýin diýdi. Owladyň diýdi, günde şu inekleri urup-urup-urup, a senem bir gepini alan dälsiň, senem bir taýak urapdyr dene. A inek bile seň näme farkyň bilýär ol, ata bile inegiň näme farkyny bilsin ol. Atanyň näme adap-ahlagyndan habar bolsun ol diýdi. Ana şol gep azizlerim. Zamany ki bizler awlatlarymyza ýagşy terbiýe bermesek ahyr ana şul bolar. Saýa, awlatlarymyzy ýagşy göreliň. Awlatlarymyza ýagşy iýdireliň, ýagşy içireliň, amma adabu ahlakyna fikirimiz bolsun. Hazreti Ibn Abbas razyýallahu taala anhuma aýtýarlar, Akrimu awladakum. Sizler diýýär, awlatlaryňyza ikram ediň diýýär. Hiç kimiň işi ýok. Awlatlaryňyza harçy beriň, awlatlaryňyza pul beriň. Awlatlaryňyz bir şer'i jaiz zady sizlerden takaza etse, barawurda ediň. Lakin yzyndan bir gep aýtýar, Wa ahsinu adabuhum, olaň adabu ahlakynam ýagşy ediň. Syrf harjy berip, syrf aýdanyny edip, awladyň näme farmaýyş berse sen takdym etseň, lekin adab ahlagyndan habaryň bolmasa, o rakam bolmasyn diýýär. Pygamber aleyhissalatu vesselama garaň. Bir gün Hazreti Fatyma enemiz radıyallahu teala anha da ýatypdylar. Akşam gyzlary bolýar. We Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam hem ýatyrlar. Hazreti Hüseýin turdular. Hazreti Hüseýin suw diýip turdular. Suwsan ekeni, çagajyk. Soň diýär Hazreti Fatyma da oýandy, Pygamberimiz aleyhissalamam oýandy. Soň diýär Pygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Fatyma gyzlaryna aýtdy ki, gyzym sen otur, men getirip bererin diýdi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýerinden turup, ýaňky piýalany, gilasy aldy-da çykyp gitdi meýdana. Soň Hazreti Aliniň bir geçisi bardy. Ol geçi hiç süýt beren ýokdy, beter arryk geçdi. Lekin Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mugjyzasy bul. Ýaňky süýt bermeýän geçiniň baryp, ýeline sykyberse, tartyberse, pyýala doldy süýtden. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam geldi-de, Hazret Hüseýine berjek diýen bilen Hasanam oýanyp galdy. Garaň, Hasanam oýanyp galdy. Hazret Hasan aýtdy ki, Ýa Rasulullah diýdi, olam akdygy bolýar. Maňa beriň, menem içjek diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy ki, sen sabyr et diýdi, dur diýdi. Awal Hüseýin aýtdy, soň sen içersiň. Pygamberimiz aleyhisselam bir pyýala süýdi awal Hazreti Hüseýine içirdiler, ondan soň Hazreti Hasana içirdiler Pygamberimiz aleyhisselam. Soň diýer, Hazreti Fatyma enemiz sorady, Ýa Resulallah, aýtdylar ki, siz diýdi Hasandan görä Hüseýini ýagşy görýärsiňiz diýdi. Pygamberimiz aýtdy, gep ol dä gyzym diýdi. Awwalyn dilän Hüseýin-te, men muň hakyny riaýat etdim, gerçi Hazret Hasan on ýaş, näme on aýlyk Hazret Hüseýinden ketdetdiler. Hazret Hasan on aýlyk. Hüseýin kiçijikdi ondan. Lekin bul awal takaza etdi, men muňa awal berdim diýdiler. Bul hadys mübarekeden bizlere näme bildirýär? Şul bildirýär ki, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ahtyklary suw dilänti Pygamberimiz süýt berdiler. Manasy näme? Awladyň senden bir azrak zady dilýär, eger kudratyň bar, tawanyň bar, jaizem şol zat, aýynjaragyny alyp ber. Ýagşyragyny alyp ber. Lekin yzyndaky gepi unutma ki, terbiýe-de ber. Adabam öwret awlatlaryňa. Ahlagam öwret. Zat alyp berip eger ahlagy we adabyna kysasyndan bolmasaň, bir gün şol awladyň saňa belaýy jan bolar. Hatda garaň, awladyň namazlaryna fikir etmeli ynsan. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň bir hadysy mübarekesi bar. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtýarlar, Sizler diýip awlatlaryňyz ýeddi ýaşan bilen namaz okyň diýip emr ediň. Ýeddi ýaşan bilen. Emr ediň namaz oky diýip aýt. On ýaşandan soň eger okymasa azrak tehdit ediň. Azrak tenbih ediň. Ta ki namaza adat alsyn diýip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şö diýýärler. Ana indi bizler ikilenji gepimiz şoldy ki, awladyň ikilenji haky ata-enäň üstüne terbiýäni ýagşylamaly ekeni. Adabyny ýagşy etmeli ekeni. Eger ata-ene awladyň adabyny ýagşy etmese, ýagşy terbiýe bermese, onda bul awlatdan haýyr görmüyor. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.